Salamu aleykum hormatly vatandaşlar. Ine 15 gel yak etýän maşinkamyzy äkellik netiýetden hili tarapyndan söz ýok hiççilek. Ýyllyk görnüşi häziram açystyryp gurnap nesip bolsa iş sedilsinem gorkaljak. Sowgatçygan baýanyny birinji bilen men sowgat etýän. Häzir katalyk fleškasyny ýanynyň sowgatyny gorkaljak. Nesip bolsa. Netiýetden ana jyýymjan açyň. Haýyryny görüň. Aç gowjetdi. Şatyrt şatyrt etdi. Ha. Aç, istir kestir. Kömekleşeýinmi? Ana netiýetdi. Netiýetden enjene ystar görnüş, ýyllyk görnüşdir. Diňe men näme mene kelýän. Ýyllyk görnüşini. Opdam ustup tapaw ýok. Lüboy zakat etýän Hataýdan lüboy da zakat.